Arkada şehrindeki ähli halk baý ekmekde barasy mukaddes topramyda aýaly we ihlasy garamagyň beýany urly. Gahryman arkadamyň binagarlyk durujlygynyn aýdym mewesi bolan häzirki zamany arkada şehriniň ýaşaýjylary, talipler, idare kärhanalaryň işgärleri bu çäre ruhy birentlik bilen gatnaşdylar. Baý kişiligiň udan görnüşleri netijeli işlerini aýdym subutnamasy. Şunun ýaly ýagdaýda täzelenş we ösüşiň badyny iň umut istegi arzulary we ajaýyp geljegi berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe hormatly prezident we tarapyndan öňde goýulan belent maksatlary üstünlikle ýetiljekdigine ynamy özüne jemleýän toplumlaryň işleri aýratyny ähmiýetlidir. Şu gezeki ähli halk baý ekmek çäreti ýurdumyzyň gözelligini artyrmagy, özü görýän türkmen toprağynyň ähli künjeklerini bagy bosanlygy öwürmäge gönükdirlendir. Dördülýän tokoy seýilgäk toplumlary ýurdumyzyň ekologik howpsuzlygynyň diýmek milletiň awadançylygynyň hemde sagdynlygynyň möhüm şertidir. Türkmenistana manaşyrýany giýim göçeri we ähmiýet boýunça deňi taýy bolmadyk işlere ýurdumyzyň ähli ilaty gatnaşýar. Tutuş dünýä Türkmenistanyň ekologiýa meseleleriniň hemde tutuş adamlar üçin ägurtly ähmiýeti eýe bolan daşky uşagy gorumak baradaky wajyp meseleleri çözmäge salamly goşunt goşýanyny ikrar edýär. Munyň özi ilkinji nowata howanyň üýtgemegi, ýer suw serişlerini rejeli peýdalanmak, çöleşmäge garşy görüşmek, ýerleň zaýlanmagynyň öňüne almak hemde beýleki möhüm meseleler bilen baglanyşyklydyr. Köpçüliklerine baý ekmek aýratyny ähmiýeti eýe boldy. Milli we ähli derejede hem ekologik howpsuzlygynyň üçin edilmeginiň bähridine ýurdumyzda şäherleň we owaryň töwereginde ýaşul zowluklaryň döredilmegi, gözüňde tutulýan uzak möhretlerine bagy bosanlygy büremek maksatnamasy üstünlikli durmuşa geçirilýär. Baý ekmek münasibeti geçirilen ähli halkda bara ene toprağyň hakyky söýgüniň bayramçylygynyň giň ýerimde ýaýbanlanmagyna şuň manywadyr. Ajaýyp tebigat daş töwerege ýalkym saçýany owdanlyk, ýokary galkynşa beslenen işleri ýurdumyzyň ähli urlardaky ösüşleriniň öz boşly beýanydyr.